Türkiye gitmek için viza almağa tinanşyan Türkmen raýatlarynyň onlar çaty ýaňy ýakynda ret edilen vizalar üçin eden tölegini ýygyna almagy başarypdyr. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary geçen hepde ýüze çykan bu ýagdaýyň käbir jikmejikliklerini anyklap bildiler. Aşgabatyň viza merkezinde Türk vizasyna arda tapşyran raýatlaryň 40 çemesi vizalarynyň ret edileninden soň Türkiýanyň ilçihanasynyň öňünde protest bildirdiler. Bu oňy netije berdi we raýatlar viza üçin tölen $200 pulunu ýygyna almagy başardylar. Dip ýagdaýdan habarlaşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Ýagdaýdan günden güne habarly birnäçe çeşmäniň azatlygy aýtmagyna görä bu ýagdaý 15 aprelde bolupdyr. Nowruz haly binasynda ýerleşen Türk vizasyny taýýarlayan agentlige ýüz tutan adamlar vizalarynyň ret edilenligini bilip tölen tölegini ýygyna sorapdyr. Hem olaryň şikaýetleri dinlenmän soň olar Türkiýanyň ilçihanasyna barypdyr. Olar uly nägilelik bilen baryp ýakalaşma taýýar bolupdyr. Adamlar ilçihanany daşlamaga da taýýar bolupdyr. Netijede ilçihananyň işgärleri Nowruz halydaky viza agentliginden adamlaryň pullaryny gaýdyp alyp berdiler. Dip çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Habarçylarymyz viza almak üçin tapşyran arzalary ret edilen soň pulunu alyp bilmedik adamlaryň tas günde agentligiň we ilçihananyň öňünde jemlenýänligini belliýärler. Adamlar viza üçin tapşyryan $200 töleginiň ýekeje köpüni hem ýygyna alyp bilmeýärler. Şol sebäpli tas her gün ilçihananyň öňüne adamlar nägelik bildirýärler. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmen paýtagtyndaky çeşmeler soňky hepdelerde vizalaryň tas 60% çemesiniň ret edilýänligini şeýledi. Odal vizalaryň ret edilen halatynda $200 tölegden $80 ýygyna gaýtarylan bolsa, bu düzgünüň mart aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri berjaý edilmeýänligini aýtdylar. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň özünden we viza merkezinden resmi tesbir almak tinanşygy oňy netije bermedi. Türkiýe barmak üçin viza almagy tinanşyan Türkmen raýatlarynyň arzalarynyň ret edilmegi bilen bagly ýagdaýlar öňüm bolupdy. Töleg pullarynyň ýygyna berilmedik halatlary barada habarçylar ençemegedek maglumat beripdi. Azatlyk bilen gürleşen Türkmenistanlylar Türkiýe köplençi işlemek, okamak we saglygyny bejermek üçin barýanlygyny gurrun berdiler. Martyň aýagynda Aşgabatda Türk vizasyna ýüz tutan Türkmenistanlylaryň birnäçesi viza merkezinde özlerinden uly möçberde para soralandygyny gurrun beripdi. Türkmenistanlylar viza üçin ýüzlenmeleriniň köp ret edilýänligini aýdyp, viza berilmejek bolsa arzalaryň näme sebäpden kabul edilýänligini nägilelik bilen soragastyna goýýarlar. Adamlara viza bermejek bolsa da resminamany kabul edýärler we puluny alýarlar. Hammala adamlara resmi görnüşde talan ýaly hereket edýärler. Dip viza almagy tinanşyan Türkmenistanly aýtdy. Türkiýe türkmen raýatlarynyň iň köp barýan ýurtlarynyň arasynda galýar. Türkiýanyň 2022-nji ýylda türkmen raýatlary üçin viza talabyny giridip, migrasiýa düzgünlerini puhtalandyran hem bolsa, türkmen raýatlarynyň arasynda bu ýurda barmagy uly isleg saklanýar. Şeýle-de Türkmenistanlylar Türkiýede ýaşaýyş ruhsady bolan daşary ýurtlaryň arasynda birinji orny eýleýär. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň 3 aprelde çap eden täze hasabatyna görä, şol seneçenli 121.990 Türkmenistanly Türkiýede ýaşamak üçin resmi ruhsada eý bolupdyr.